Ýaňy doglan çaga nähili görýär? Çaganyň görüş ukybynyň kämilleşmegi dogulmazyndan öň başlanýar. Şoň üçin geljek ejelere özlerine gowy deg etmek, dogry ümitlenmek we çaga dogulmazdan ozal ýeterlik diýinç almak möhümdir. Çaga ýaňy doglanda daş töweregini diňe gara, ak we çar renklerde görýär. Munyň sebäbi görüşi dolandyrýan retinadaky we beýnimizdäki nerw öýjükler doly ösmeýär. Çağalarda renkleri görmek, saýgarmak ukyby gatyçal tösüp başlaýar. Aslında biz ýagtylygyň bir jisme düşüp serpilmegi arkaly daş töweregimizi renkli görýäris. Çağalar doglandan bir hepde soň mämişi, sary, gyzyl we ýaşyl renkler saýgaryp başlaýarlar. Ýöne gök we gyrmyzy renkler saýgarmaklar üçin biraz wagt gerek bolýar. Sebäbi gök ışıgyň tolkun uzynyna has göýsga we adam retinasynda bu renk üçin duýgur kabul edijiler az. Ýaňy doglan çaganyň görüş ulgamynyň doly ösmegi üçin bir näçe ay gerek bolup durýar. Durmuşyň ilkinji hepdesinde bäbekler töweregindäki zatlar jikma-jik görüp bilmeýärler. Şeýle hem ýaňy doglan çaganyň gözleri gaty golaýdaky zatlara seredende ünsini jemläp bilmeýär we bulaşyk görýär. Çaga doglandan soň daş keşfiňizi şol bir görnüşde saklamagy synanşmak, çaganyň sizi çal tanamagyny we siziň bilen aragatnaşyk saklamagyny aňsatlaşdyrýar. Bir aýlyk çaganyň gözleri ýagtylyga gaty duýgur däl. Şoň üçin çaganyň ýatýan otogunda çyrany çalaja açyp goýmak onuň oklamagyna päsgel bermez. Görüş ukybynyň kämilleşmegindäki üç göçmeleriň köpüsi çaga 2-3 aýlyk wagty bolýar. Bu döwürde bäbeklerde görüş ýitiliginiň ösüşi başlaýar we iki göz bilelikde işlemek wezipesine eýe bolýar. Bu döwürde çaga hereket etýän zatlary ýazarlamaga we görýän zatlaryna ýetmäge synanşýar. Olar kellelerini sağa we çepe gymyldatmazdan, bakyşyny bir obýektden beýlekisine öwürmegi öwrenýärler. Gözler ýagtylyga has duýgur bolup başlaýar. Hatta 3 aýlyk çaganyň ýagtylygy duýgurlugy ullaryňkydan 10 esse ýokardyr. Şol sebäpli bu döwürde çaganyň ýatýan otogynyň ışygyny öçürmek peýdalydyr. 6-njy aýda olaryň beýinleriniň görüş merkezinde epesli ösüş bolýar. Hasyety görmek we obýektlere has çat ýazarlamak ukyby kämilleşýär. Görüş ýitiligi 6 aýyň içinde 5 götürümden 80 götürüme çenli ýetip başlaýar. Inne olar renkleriň ählisini tapawutlandyryp görýärler. Görme ukyby 9 ýaşa çelli ösmegini dowam etdirýär. Emma çagada dowy renk körlügi bar bolsa, bir ýa-da bir näçe esasy renkleri tapawutlandyryp bilmeýärler. Meselem köplenç gyzyl we ýaşyl renkleri çalşýarlar. Seýrek bolsa da diňe çal renkde görýänler hem duş gelýär. Bu kesel ilkinji gezek 1794-nji ýylda Innis alimy John Dalton tarapyndan anyklanypdyr. Şeýle hem onuň özünde we maşgala agzalarynyň bir näçesinde renk körlügi bolupdyr. Häzirki döwürde bu keseliň hem çözgüdi tapyldy. Ýagny renk körlügi bolan adamlaryň inni ähli renkler saýgaryp bilmekleri üçin Donald Macpherson tarapyndan ýörüte aýnekler oýlanyp tapyldy.